Salam dostlar, men Miras Sehat Kuliyev, gowum ýagdaýlaryňyz. Bugün 2021-nji ýylyň 6-njy apreli program ýerlemäriniň esaslary diýen blogumyzyň 2-nji algoritmalar sapagynda sizden birlikde sapagymyza geçmeden bir sanaqda dek geçmek isleýän. Birinciden menem türkmen diline sapag berip görmediğim üçin birazjyk dil meselesinde kösenýän, birazjyk käwagt ýalňyş sözler ulan bilerin. Onun için ve ekstradan ben şu bir küçük günleri näsa bolan için sesim gowy gelmeýän bolup biler. Onun için sizden ötünç sorap sapamyza başlaýas. Sapamyz algoritmalar. Algoritmalar näme? Resmi bir kesgitlemesinde algoritmalar şeýle beýan edilýär. Bir meseleni, problemany çözmek ýa-da bir işi tamamlamak üçin gerekli we tertip adımlaryň toplumuna diýilýär. Berde bir meseleni çözmek üçin ýa-da bir iş tamamlamak üçin gerekli we tertipli adımlar o iň janajy iň esasy ýerleriň biri gerekli we tertipli. Olar näme? Olary düşündirmäge çalışarys. Algoritma kysgaça ýa-ni köçü dilini aýdyrmazda şunu ýalap bir jaý, bir 10 etaj bir binany gurmak üçin ilki näme etmeli? İlki oň proýektini taýýarlamaly dogry dämi? Ýa-ni taslamasyny taýýarlamaly. Taslamasyny taýýarlanda näme edilýär? İşte näçe etaj bolar, näçe komnat bolmaly, her etajiňda näçe sanak kwartira bolýar. Soň sementleri näçe mukdarda goşulmaly, näçe sanak kerpiç ulanmaly, hemme zatlary injener gelýär adam hasaplaýa, soň çyzgylaryny çizýär, metr, santimetr hizjekke käwr ýerinde millimetre çenli kän esas bolup durýar. Ýani köp onuň ähmiýeti bar. Gizjekke millimetrleriň bile. Şoň üçin onu goýup taýýarlaýar bir injener, soňundan onu guruluşçy berýär, guruluşçy firmadan onu alýardan şo taslamada ýa-ni proýektde näme görkezdilen bolsa, şonu ýerine ýetirýär. Algoritmadan edil şon ýalak bir programmany döretmek üçin näme bir taslama, ýani bir injenerine hilek bir öý gurmak üçin bir taslama çykarýar, proýekt çykarýar. Edil şon ýalak programmistlerim näme diýär? Bir programmany ýazmadan öň ilk algoritmasyny çykarýar, ýani proýektini çykarýar, soňundan onu koda dökýärler. Algoritma kysgaça şu şekilde düşündirip bolar. Şuna maýdaly ya bolsun aýtmaly. Bir şu taýda algoritma näme diýen soragymy şu şekilde dänim açyklap bilersiz. Programma şul bir ýazylan programma, programmist tarapyndan ýazylan kysgaça gizjekli bir programma. Bunu ýazmak üçin ilki näme etmeli? İlki algoritmasyny çykarmaly şunu ýalak. Birinji adımda näme etmeli? Ikinji adımda näme etmeli? Üçüncü adımda näme etmeli? diye gitýär. Onu soňundan näme öwrýärler? Soňundan akym diagrammalaryna öwrýärler. Soňundan bu akym diagrammalaryny programmist alýar. Haýsydyr bir programmerleme dili C#, JavaScript ýalak programmerleme dilleri bilen onu şu şekilde bloklar halinde şu şekilde programma öwrýär. Algoritma nähil bolmaly? Algoritmaň häsiýetleri barada bu sapagymyza durup geçmekçi. Bir algoritma taýýarlanda işçiň bolmaly, otorlukly bolmaly, takyp bolmaly, başlangyjy we çykyşy bolmaly we öndürjülük ýa-ni performans taýdan ýokary hilli bolmaly. Bular näme? Ýani has içkin bir şekilde aşakda dek geçer. İşçiňlik tesbirlere açyk bolmaly. Ýagny şunya misal bereýin näre? Men diýeli köp pulum bar. Köp o taýda tesbiri açyk. Baýlar üçin köp pul diýmek işte näçe milyon dollar bolup biler. Ýani has maddi taýdan düşük adamlar üçin köp o taýda köp pul diýen gaty az, ýani 100 dollar meselem bir neme üçin köp pul bolup biler. Ýöne baý adamlar üçin, milyonerler üçin o gaty az pul. Yani tesbiri açyk. Yani maňa görä üýtgeýär, Ahmede görä üýtgeýär, Merede görä üýtgeýär, Amana görä üýtgeýär. O taýda köp. O diýmek tesbiri açyk diýmek. Tesbiri açyk bolmaly. Soň düşünükli bolmaly.
Yani amanam şon görünü düşünmeli, hemme programmist bolsa, programmistler şon nemedi görünü düşünmeli yani. Soň ýöne köý bolmaly. Şu wagt gysga adamlary, meselem aslında bir misal getirip oň üstünden gidipler nämämidi? Nähil misal bereli. Misal üçin Aşgabatdan Miray diýeli, Maradil, Çerjow diýeli. Çerjowa gitmek isleýär. Bir ýol bilmeýän adam düşünüň. Şoňa bir näme karta çykaryp berjek bolýaňyz siz. Karta çykaryp berjek bolýaňyz, şonda näme ýeken adam ýazmaly. Ilki sen Aşgabatyň şuna koduna git. Şuna kodundan gidip başla maşinine gidýän bolsaň, eger nämäni geç, nämedir ol. Bu geç. Soňundan duşagy geç, kakany geç, maryny geç, mara gelende şunýalak bir kruk bar. Ondan bir gedek aýlananym, dowam et. Soň işte maryny geç, bayram alyny geç, soňyň soňuna Çerjowa baranda dur. Ýalak bir karta çykarmaly. Şu karta düşünükli bolmaly, ýöneköý bolmaly, ýöneköýden maksat sen kartany gidip daşogyň üstünden çypma, yani bir derek ekstra yol uzatma, yollar uzatmalar, yani ýöneköý. Bir adımda etjek dadyňy bir derek 2-3 adımda etmeler, yani ýöneköýden maksat ol. Gereksiz gaýtalamasy bolmaly. Yani şu wagt sen barıp, yani diýen bolup bilersiňiz, şu Aşgabatdan çykan adam arabaranda krukda bir derek aýlanma, şu taý krukda bir derek aýlanyp durma diýen bolup bilersiňiz. Adamlar samsyk näme üçin bir derek aýlansyn diýip bilerler. Ýöne kompýuterler bar, açyk samsyk, akylsyz. Yani oňa ýeken hemme zady ýeken düşündirmek gerek. Şu tak baranda prosto aýlanyp durma, hemme ýöne aýlanyp durma, gör geçip git zat diýip hökmany turatda oňa düşündirmeli. Şoň üçin hem şunýalak misallar berilýär. Yani o näme üçin gerek diýip durma. Hakykatdan o programmerleme bölümine geçeňizde onuň gerektigi ýüze çykar. İşçilik barada gysgaça şeýle aýtdyr. Beýlekiler aslında beýleki maddelerine gutarnykly, takyplyk maddelerin bir işçilik maddesi aslında öz içinde jemleýär. Ýöne ýene bir geçeli başlangyç we tamamlaýjy nokady bolmaly. Yani sen algoritmini görkezmeli. Ýene şu Aşgabat başlangyç nokadyň tamamlaýyş nokadyň Çerjow diýip görkezmeli. Tükönüksiz gaýtalamalara girmeliler. Tükönüksiz gaýtalamalara girmeliler. Ýa-da değişmeýärlik edil marabaranda, yani bir derek aýlanyp durma. Ýa-da şoňa meňdeş, men diňe bir misal berdim. Şoňa meňdeş bir derek gaýtalamalardan, yani ekstra şu programa, şu hereket gerek gel bolsa, şoňal hereketlerden daşda saklamaly. Takyklyk algoritmalar her gedek täzeden işledildiğinde şol bir netijany bermeli. Sen şoňalak bir karta çykardyň. Diýe şoňalak bir karta çykardyň. Gelýär, Amerikadan bir ýer gelýär, işler bilen agaýdy ordan. Aşgabatdan Çerjowa gitmege sen gün şu algoritmany çykaryp bereňde şu danym şu kartaň utdy bilen Çerjowa gidip bilmeli. Aman gelse danym şu karta bilen Çerjowa gitmeli. Meret gelse danym. Takyk bolmaly gysgaçasy. Yani net. Yani adam düşünmeliler, iki sanak yol çykaryp bara, haýsyndan gitsem käm diýip bir pikirlenmeliler, bilýän şu ýolda. Net bir şekilde görkezmeli, şu takyk bir şekilde görkezmeli, şonu bilen şu ýoldan gitmeli, şu ýoldan gitmeli, şu ýoldan gitmeli diýip görkezmeli. Takykdan maksat şol. Başlangyç we çykyş nokatlary bolmaly, zaten tak bellek geçtik. Algoritmine başlangyç we çykyş nokatlary bolmaly. Yani Aşgabat başlangyç nokady, çykyş nokady. Çerjow barış nokady. Önürjülük ýokary bolmaly, yani performans taýdan ýokary hilde bolmaly. Nähili düşündirip bilersiz? Bunu aslında düşündirdikden şunu hani daşogyň üstüne aýlanmalylar, bir derek ýol ekstra daşogyň üstünden o gazajogyň üstünden barp bolýar, ýöne o taý näme bolýar, uzak bolýar, hemem çykdaýjy köp bolýar. Şoň üçin näme gerek bir derek, yani goly ýol barka uzak ýoldan gidip o danym barýarmy? Barýar. Ýöne
bir gowy bir algoritma taýýarlamak üçin öndürüjülük performansy ýokary bolmaly. Ýani iň gysga ýollan we iň çal alyp gidýän iň az maddi taýdan iň çykdaýçy az bolan algoritmalar bolmaly. Şimdi dünýä ýüzünde algoritma diýilende birinji berilýän mysallaryň biri makaron taýýarlamak algoritmasy, ýani makaron aş taýýarlamak algoritmasy. Ýani hemme nimeleri İngilizce materiallar görüňdi, türkçe materiallar görüňdi, orçça materiallar görüňdi. Hemmesini hepsi suratda şu makaron taýýarlamak algoritmasy klassik. Ýani berýärler. Menem bermän makul bildim. Nähir aslında şu taýda 1, 2, 3, 4-nji ädimler görkezsem hem gowy bolardy. Men ýene birazjyk ýaltanlygym üçin, ýani birazjyk ýaltarak görkezmändirin we inniki de birazjyk has ünsürmäge çalışar. Bir makaron nähil taýýarlanar? Şu biz görkezen zadymy hiç makaron pişirmeýän, bilmeýän adam alyp şu biziň beren algoritmamyza seredip bilmeli. Sebäbi kompýuter diýilýän histat bilenak oň aňy ýok. Hani şun diýenak bilýärmi? Meselem şu 3-nji, 4-nji suw gaýnat diýä bilýän, soňundan gaýnaýan çağa garaş. Kompýuter şun gaýnaýan çağa garaşmalydygyny bilenak, meselem ýeken aýdyp durmaly. Gaýnan soň dökülüp gutorjagyny bilenak. Belli bir ýerde gaýnan soň duzdur diýmeli. Yani hemme zat ýeken algoritmada aslında beldirtmeli, yani yazmaly ýeken. Bärde dänim, ýa men ýaza bildiğimçe ýazdym, ýöne has detaýlam, has içkinem ýazyp bilerdik muny. Näme diýe başla, aşgana git, 2-nji adym, 3-nji adym tefar al, 4-nji adym suw gaýnat, 5-nji adym gaýnaýança garaş, 6-njy adym egerde gaýnan bolsa 7-nji adyma git, ýani bir soňrak adym. Gazana makarony we gaýnan suw goý. Eger gaýnamadyk bolsa 5-nji adyma git, täzeden gaýnaýança garaş, 5-nji adymda näme gaýnaýança garaş. Garaşýan gazan makarony goýduk, gaýnaýança garaş diýdik, makarony suw. Siz soňundan näme duzat taýa goý we tamamla. Ýani nämesi var? Bitiriş, yani başlangıç nokodu var ve tamamlama nokodu var. Doğru mu? Yani bellep geçipdik. Koyduk mu? Koyduk. Son näme var? Ekstra nähilik wagtymyzdan çäkli nämesek şu tamamlaly. Inniki sapakda görüşür wagtymyz kan. Nimetmäli. Näçe episod boldy. Şunlukça bu sapam tamamlaly. Inniki sapakda görüşýänçek. Hoşta bolun, saglyk görüşelim.